Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 8-nji sentýabrdaky sanyna Arab ýurtlary bilen Merkezi Aziýanyň daşary işleri ministrleriniň duşugy. Tiyada iPhone tanıştırıldı. Qazaqstanda Guinness'ın tiyada rekordu goýuldy. Çempionlar Ligasy Liverpool'a näme boldy ýaly habarlar getirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Arab ýurtlary bilen Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleriniň duşugy Saudy Arabistany padşahlygynyň Er-Riyad şäherinde Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredow aýlagdaky Arab döwletleriniň Merkezi Aziýanyň hyzmatdaşlyk geňeşiniň daşary işler ministrleriň strategik dialogunyň birinji duşugyna gatnaşdy. Bu platforma ýurtlaryň arasyndaky syýasy gepleşikleri giňeltmek hemde sowda, ykdysady, medeni we insanperwer ugrlarda sevtara hyzmatdaşlygy ösürmek maksady bilen döredildi. Duşuga gatnaşyjylar halkara gün tertibiniň möhüm ugrlaryny, sewet howpsuzlygy meselelerini we sowda, ykdysadyet, maýa goýumlary, medeniýet we ilim puwdaklaryny geljekde netijeli gatnaşaklary we hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin geljekki ädimleri ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginiň ýol öz çykyşyna şu günkü meclise Türkmenistan tarapyndan Merkezi Aziýa döwletleri bilen aýlan Arab döwletleriniň hyzmatdaşlyk geňeşiniň arasyna geňgerimli özara gatnaşyk döretmek üçin ilkinji möhüm ädim hökümine garaly diýip nykdy. Duşuň netijesinde taraplar bilelikdäki beýannamany şeýle-hem sowda, maýa goýum, bilim, saglyk goruş, medeniýet we sport ugrlary boýunça amaly hyzmatdaşlygy ýola goýmagy gönükdirilen 2023-2027 ýyllar üçin bilelikdäki hereketleriň meýilnamasyny kabul etdiler. Teza iPhone tanıştyryldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dünýä belli Apple kompaniýasy diýip bolan güýçlü tanıştyrlyş çäresini gornady. Onu kompaniýanyň öndürýän dünýä belli iPhone smartfonunyň teza görnüşini hemde tezalinin akylly sagadyny we naushniklaryny tanıştyrdy. Kompaniýa iPhone 14 we iPhone 14 Pro, şeýle-hem iPhone 14 Plus we iPhone 14 Pro Max ýaly smartfonlaryny jemgyýetçilik köpçüligine ýetirdi. Ähli modeller has ýokary öndürjilik üçin temperatura gözegçilik tehnologiýasy bilen enjamlaşdyrylan we konfigurasiýa baglykdy bir zaryady 24 sagat ýa-da onuň köp dowam edip biler. Surat we video düşürmek wezipelerim giňelli. Şeýlelik bilen titreme wagtyna suraty has durnuklaşdyrmak üçin döredilen Action Mode tertibi peýda boldy. iPhone 14 we iPhone 14 Plus 12 megapiksel esasy kamera we smartfon modellerine sem yeri bolmaz. Ýöne durly operatorlaryň arasynda geçmek bilen esim gollar. iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max güç taşytlygyny, display we kamera mümkinçiliklerini ýokarlandyrýan teze A16 çipine eýedir. Smartfonlar artýan ýagtylyk bilen işläp bilerler. Şeýle-hem Dynamic Island adly teze bildiriş animasiýalary we esasy 48 megapiksel kamera eýedir. Teze telefonlaryň bahasy iPhone 14 128 GB 799 Amerikan dollary. iPhone 14 256 GB 899 Amerikan dollary. iPhone 14 512 GB 1099 Amerikan dollary. Enjam 16 sentýabrda satyba çykarlar. Qazaqstanda Guinness'ın teza rekordu goýuldy. Qazaqstanyň paýtagty Nur-Sultan şäherinde parahaçylyk sady ady bilen aýdym sady konsert geçirildi. Bu aýdym sady dabara Qazaqstanda geçirilen dünýä we diýip bolan dinleriň ýoglaşlarynyň 7-nji kongressiniň çäklerini boldy. Bu konsert maksatnamasy düzüminde köp milletin wekilleri bolan orkestr hökümine Guinness'ın rekordlar kitabyna girdildi. Qazaqstanyň resmi habarlar agentliginiň habar bermegine görä, konsert Qazaqstanyň paýtagtyndaky parahaçylyk goýlalyşyk köşkünde geçirildi. Şeýlelik bilen iň köp milletli orkestriň düzümine 51 ýurtdan 70 tane dürli milletin wekilleri çykşatdy. Sazanlar dünýäniň we Qazaqstanyň görnükli kompozitorlarynyň dörejiliginden meşhur sazlary ýerine ýetirdiler. Bu rekord Guinness'ın rekordlar kitabynyň emini Jack Brockbank tarapyndan hasap alındy. Ol orkestri sylamak üçin ýürüýte Qazaq paýtagtyna geldi. Çempionlar Ligasy Liverpool'a näme boldy? UEFA'nın en ýokary derejedäki ýarşy hasaplanýan Çempionlar Ligasynda toparçalardaky ilkinji duşuklar geçirildi. Geçen ýylyň finalçysy Liverpool toparyna näde uçaldy? Jürgen Klopp'un futbolçylary Angliýanyň milli çempionatyndan soňra Çempionlar Ligasynda hem garaşly netijeni alyp bilmeýär. Liverpool topary mehmançylykda Napoli toparyny 4-1 hasabyna ýeňildi.
Barcelona topary Lewandowski bilen ösüşdi. İspaniýanyň Barcelona topary öňkü durkuna gelip başlady. Ozal ähli toparlaryň doşma gözüňi tutmaýan topary bolan Barcelona bir neme güýjüni çagyrypdy. Topar Xavi bilen täzeden güýçlenip, ýene-de öňkü durkuna gelip başlady. Barcelona topary Çehiýanyň Viktoria toparyny 5-1 hasabyna ýeňdi. Toparyň düzümine Polşaly hujumçy Robert Lewandowski 3 gol geçirip, hat-trickerlaryň öňdebarçysyny urulyp barýar. Olu Çempionlar Ligasynda 107 duşlukda oynap, 108 gol geçirdi. Lewandowski Çempionlar Ligasynda 6 duşlukda hat-trick edip, Messi bilen Ronaldo golaýlaýar. Bu iki futbolçynyň görkezçisi 8 edendir. Düýün geçirilen duşluklaryň netijeleri: Eintracht Sporting 0-3, Ajax Rangers 4-0, Bavaria Inter 2-0, Napoli Liverpool 4-1, Barcelona Victoria Pilsen 5-1, Atletico Madrid Porto 2-1, Brugge Bayer 1-0, Tottenham Marseille 2-0. Ine mehriban müştoklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistanyň prezidenti Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň Ewraziýa işleri boýunça ýürüýte wekilini kabul etdi. Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri gaýtadan dikelilýän energiýa pudugyna hyzmatdaşlyk. Türkmenistanyň prezidenti Täze Zelandiýanyň general gubernatoryny gutlady. Ýurdumyzda paýta ýygymyna badaga berildi. Misirde ilkinji maýmyn mama virusu ýüze çykdy. Jordanyň köýnekçisi satylýan ýaly habarlary Ata Vatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýini okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Vatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneke sanlaryna görüşýänçe hoşda bolun.